Salowmalikim armaňda biz Lebapda. Adyň näme? Mahmutjan. Ha. Ýolda sataşdym awa. Taksiçilik edýär oglan. Agam. Eee, haýsy bagşy, sungat işgäri bilen tanşyň barmy? Hemmesinem tanaýan. Kural Ýusuf, Bagtyýar Allaberenow, Farhad Öräýew, Dilber Rahmanowa. Hä. Hemmesem Obadaşlar ha? Hemmesem oba gowy belli. Özüň iň gowy görýän bagşyň kim? Hemmesinem gowy görýän. Ine Aşgabada bardym nesip bolsa. Ine biz-ä didarlaşdyk. Haýsy bagşy bilen birinji görüşmek özüň? Hemra Rejep. Kim? Hemra Rejep. Hajiýaz Mamedow. Bu diýmek, sen onda Aşgabada bardyň, ýagşyň toýuň bam diý, toýum bar diýsem, şonuň ikisine haýsam bolsa biri bolýar-da netijede. Gabatlaşdyrar. Gowmy? Gelnalyjy aýdyp gelermi? Hawa. Gülýaly? Gülýaly. Eje, şu gyzykly däl aýdymymy ýazyp saňa diňledenimde temasyna düşünmediň-ä? Men aýtdym-a saňa biziň gyzlarymyz düşünýär tema diýip. Gördüňmi? TikTokda? Allajana şükür. Allajan ugruna bolsun işleri. Meň eden işime, meň ýazan her bir zadyma düşünýän muşdaklarym üçin elmydama diňe gowudan gowy täzelikler edip duraryn. General adamsyk. Genadiy Petrowiç diýen. General Petrowiç diýen. Ballyjum, Juma geldi. General, ene, gelin. Ýöne halypalara geçen sapar bilýäňmi? O nirse ondan gelýän, ondan gelýärmi? Mä meniň ýanymda çoguna gelýärmi dedim. Bular bular nirip buna geleni geldiňä bilýän nätdi? Hamzy gowy. Üste getirdim, üste getirdim. Sag üste getirdim mi? TikTokda gördük Ýanyňyzda oturmak bagt bize. Eý, seret, ine Juma Kowus, şu Juma Kowus. Alo. Juma nirde sen diýdim. Teatrda näme Bular gelýän bolup geler, çorluda diýdim. Bular bular bana teatrda bunu gaýtdym bilýän Juma. Halypalar arlap ýöne artist hakyky öz bularyň çägirtleri, çägirt halypalar uzalmasa kär ýeter diýen adamlar. Toýda bäş goşgy okaýan mysal üçin. Ikisi özümiňki, biri anyk bilemok, biri Marydan bir şahyryňky, i birem siziňki, birem Ilmyrat Pudakowyňky eje barada. Indi sorag şeýle. Indi gören adaty başga alyp baryjylarda-da mysal on goşgy okaýarlar azyndan. On goşgyň köpüsinde aglaba seň goşgulaň. Sorag şeýle, näme üçin özüň alyp baryjy bolaňok, ýogsa goşgy okaňda-da gowy okaýaň. Äý, serçänem gassaba soýdurdy ýa. Gatyrak aýt. Neme etme, neme etmezlik üçin näme diýeýin? Şahyryň derejesini peseltmezlik üçin. Alyp baryjydan beýik görýän men şahyryň derejesini. Dawa etjek däl dost. Dawa edip biljek däl. Her kimiň öz pikiri bar. Ýeriňi üýtgetseň ýatyp bolanok diýýär-ä. Hakyky şol bar-a. Şoňa öň ynanamokdym-a. Sebäbi diýmeli-dä, şu welaýata her gezek gelýän-ä. Şol ertirden reýs bardy, şu ertir irden çenli ýatyp bilemok-da. Şu ýerimi üýtgetsem uky tutanok-da, hiç zat edemok özüm. Otyryn şunda ýeke özüm. Hiç zat etmedim. Or Aşgabada tarap rabotaý. Bahar halypa armaňda. Bar boluň. Şertim bir minudyň dowamynda howwa ýa-da ýok diýmeli däl. Gysgajyk oýun. Siz taýynmy? Kynrak özi. Alyp çykarsyňyz. Taýyn, taýyn. Taýyn bolsa wagt gitdi, wagt gidendir. Mhm. Pasportnoý adyňyzam Baharmy? Ogulbeg. Ogulbeg? Toşna? Ogulbeg. Men bilemakdym, dogrymy aýdaýyn. Içgin gürrüňleri halaýaňyzmy? Içgin gürrüň, smotrýa kim bilen. Kim bilen, şoňa-da bagly, hä? Bagly. Bagly, hä? Bagly. Dowam edýäs. Öý haýwanlaryna nähili garaýaň? Gowy. Öý haýwanyňyz barmy? Şu wagt ýok. 101 maňa Ýok diýdiňiz-ä. Zardyr ýürek saňa Arzuwlar bu ýola Ýetirsin meni saňa saňa. Salam, hoş geldiňiz. Spasibo, kak waşe dela? Toýlar toýlaşsyn, Daşoguz topragynda hoş gördük. Onda näme? Biziň ýene-de gadyrly kärdeşimiz bar, alyp baryjy zenan Begsoltan. Tüweleme. Ine, gözel Begsoltan doganymyzam dabaramyzda öz goşandyny goşar. Gutly bolsun toýlar. Janyňyz sag bolsun Allajan her birimiziň boljagymyzda şular ýaly owadan toýlar toý. Toýlar toýlaşsyn. Indi bolsa ýörite. Bu gün Daşoguz welaýatynda Döwletli toý mekanynda bir ajaýyp toýlaryň şaýady bolýar. Ha şu gün Döwletli toý mekanynda, döwletli maşgalada döwrebap toý tutulýar. Mekdebi Daşoguz ilinde hormatlanýan Pirjanowlaryň ysgy. Biri diýýär, firma gelýär diýýär, Salowmaleýkim, siz täze buhgalter gözleýär diýip ýa, neme reklama etdiňiz ýa. Olam aýdýar, hawa, hawa, täze buhgalter gözleýär, könänem gözleýär, haramzada. Mähriban dostlar, şu gün kimiň doglan güni bolsa, ýörite arşy gutlaýar. Salam mähriban dostlar, biz şu Şamelek toý mekanynda Bizlerden haýyş boýunça şu gün kimiň doglan güni bolsa, doglan güni gutly bolsun, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, elmydam başyňyz dik bolsun, iň gowy arzuwlar size. Bizlerden Mähriban dostlar, Arşy Energizer bilen biz ýene toýda. Şu gün kimiň doglan güni bolsa, Arşy ikimiz tüýs ýürekden gutlaýas. Happy birthday! Mähriban dostlar size gowy täzeligim bar diýipdim. Lebap welaýatynyň parlak ýyldyzy biziň dostumyz Bagtyýarjan bilen täze aýdymymyz çykdy aýdymyň ady nämedi? Aýdymyň ady Gödek. O gepleşik dälmi ýa? Alo mikrofon. Eýleki mikrofony alsana. Mähriban dostlar al bolýa. Aýdymyň ady Gödek klibimiz çykdy taýyn boldy klibi biziň dostumyz Şahsotjan düşürdi. Iň gysga wagtda düşürilen klipleriň biri nesip bolsa ertir nirde bolýa? Nesip bolsa ertir youtube kanalynda paýlaşarys. Aýdymy swideniýa eden barada aýdyp geçiň agam. Ýok oňa söz ýok ýöne oňa gaty Mähriban dostlar Bagtyýar BK Media Showda nesip bolsa Gödek atly aýdymymyzyň klibi ertir youtube kanalda bolýa we dowamynda-da ähli ýerli aýdym-saz platformalarda bolýa. Nesip bolsa täzeliklere garaşyň. Janyňyz sag bolsun BK Media Show. Gidip otyr.